Lewap vilayatynyň Hidrometeorologiya merkezi 20 aprelde aksymary dören weýrançylykly apy tupandan bir sagat öň ýetip gelýän harasat barada vilayat häkimligine, Türkmenawat şäher häkimligine, adatdan daşary ýagdaýlar gullugyna polisiýa habar berdi diýip Azatlyň bu ýagdaýlardan habarly ygtybarly bir çeşmesi gurrun berdi. Çeşme merkezin bu barada habarın Aşgabatdaky baş edaradan gelen wadyna Sewitin degişli gulluklarına ýollanandygyny, emma Lewapdaky merkezin özünde degişli tehnik mümkinçiliklerin ýokdugy sebäpli howanyň üýtgemegi bilen baradaky maglumatlar wagtynda Aşgabada bagly bolup durýandygyny aýtdy. Aşgabatyň we Lewap vilayatynyň degişli hidrometeorologiya merkezlerinden weýrançylykly apy tupanyň turmak mümkinçilikleriniň bir sagatdan has ir anyklamak mümkinçilikleriniň bolup bolmandygy, şeýle-de bir sagatlyk möhletin tebii harasatyň agar netijeleriniň öňüni almak üçin näme derejede ýeterlikligi barada resmi ýagdaýda kommentariýa almak başartmady. Emma dusen bugün ýüze çykan apy tupanyň döreden weýrançylyklaryndan çen tutulsa, bir sagat öňünden berilen duýdurusyň ýeterlikli we netijeli bolmandygyna çalym edýär. Soňky gowsan maglumatlarda Azatlyň habarçysy harasatda paraq diýlatyň arasyndan azyndan 10 adamyň we polisiýanyň bir näçe ofitseriniň ölendigini aýtdy. Türkmen News nesiri hem öz çeşmelerine salgylanyp apy tupanda 10 adamyň helak bolandygyny we direksiz ýitendigini habar berýär. Türkmenawat şäheriniň tas ähli raýonunda diýen ýaly suwun we düýün adamlar jaýlandy. Vilayat keselhanasy gopan üçeklerden, agan balkonlardan, ýykylan Sputnik antennalaryndan we tok liniýalaryndan şiketlenen adamlardan dolu diýip Türkmen News 29 aprelde maglumat berdi. Adam itkileri we yaralananlar baradaky maglumaty umuman bu harasat barada häzirki gün içinde dymyslygy saklap gelýän türkmen häkimetlerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Apy tupandan bäri 3 gün geçdi. Vilayatyň köp sewitlerinde sol sanda merkezi Türkmenawat şäherinde hem aratnaşyk täzeden ýola goýulmady. Azatlyň habarçylary şäher ilatynyň maglumat elýetersizligi sebäpli dowla düşendigini aýdarlar. Bu ýagdaý ýurt içindäki ýakynlaryndan habar tutup bilmeýän daşary ýurtlardaky türkmenistanlylaryň köpüsini hem alada goýýar. Vilayatyň köp sewitlerinde, Sultanda Farabda, Türkmenawatda we Seýdide henüz hem suw, elektrik togy ýok. Suw, tok aratnaşyk ýok. Onsuz hem gytçylykda, açlykda ýaşaýardyk. Adamlarda häzir iýmäge zat galmady. Öz ýol waslaryndan gowny için ilat alasyzlykdan da saryurt ýol waslaryny Amerikanyň prezidenti Donald Trump'a ýüzlenip kömek sorajak bolýar diýip Lewapdaky bir çeşmämiz 30 aprelde Sewitdäki ýagdaýlary suratlandyrdy. İnternette paylaşylan videolarda we suratlarda tupanyň we ýagşyň binalary uly ziýan ýitirendigini, Türkmenawatdaky köp sany jaýlaryň üçekleriniň weýran bolandygyny, diwarlaryň opurlandygyny, ulaglara zeper ýetendigini görse bolýar. Azatlyň yerli habarçylary harasatyň müňläp hektar paxta, buğdoy we gökbaksy meýdanlaryna hem ziýan ýitirendigini aýdarlar. Habarçy weýrançylyklaryň netijelerini aradan aýyrmagy goşan tökmünde yerli büdjet işgärlerini, bir aýlyk zähmet haklarynyň tutulup döwletiň haýryna geçiriljekdigi barada duýdurylyp başlanandygyny hem belleýär. Bu ağırlıkta polisiýa Lewap vilayatyna barýan ýollary pitikledi. Türkmenistanyň Kronik nesiriniň maglumatyna görä, vilayatyň çäklerine hiç kim sol sanda apy tupandan ozal çykyp giden yerli ýaşaýjylar hem göýberilmeýär. Nesir adamlaryň ýollaryň açylmagyna garaşyp bayram alynyň goloýunda ýygnanandyklaryny aýdar. Türkmenistanyň hökümeti Lewapda dören güýçli howa hadisesi, onuň netijeleri, ölen ýa yaralanan adamlaryň bardygy ýa ýokdugy, çekilen ziýan we beýlik ýagdaýlar barada ýurt raýatlaryna häzirki gün içinde maglumat bermän gelýär. Daşary ýurtlardaky türkmen opozisiýa toparlarynyň türkmen häkimetlerini açaçanlyga çagyrýan pursady, Türkmenistanyň ne döwlet eýçiligindäki ne de ýarym resmi habar serişdileri, howa hadisesiniň netijeleri, Lewap halkyna ýetirilen yardımlar we beýlikler barada dymyslygy saklamagyny dowam etdirýärler. Türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny tekrarlayan mahaly bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional edarasynyň müdiri Russiýadan guramanyň Türkmenistana we Täjikistana barjak missiýasyna kömek etmegi sorady. Bu aralykda Türkmenistanyň we Iranyň prezidentleri telefon arkaly söhbetdeşlik geçirip koronavirus pandemiýasy we iki goňşy ýurdun arasyndaky adaty söwda gatnaşyklaryny dikeltmek planlaryny maslahat etdiler. RNTV
neşirinin 29 aprelde çap eden habarına göre şoluğunu bütün Dünya Sağlık Guramasının Yevropadaki regional edarasının müdiri Hans Kluge bilen Rusiyanın Rospotrebnadzor Dövlet Edarasının başlığı Anna Popova'nın arasında video aratnaşık arkalı söhbetdeşlik geçirildi. Söhbetdeşliğin devamında Kluge Popova'dan Tajikistan'a ve Türkmenistan'a sapar edecek ekspert misiyasına katnaşma için Rus hünermenlerini çekmeyi soradı. Bular ýagny Türkmenistan we Täjikistan häzirçenlik COVID-19 keteli bilen ketellenleri hasaba almadyk ýeketäk ýurtlardyr diýip Kluge synaglary geçirmek üçin tehnik we syýasy tarapdan Russiýanyň kömeginiň möhümdigini, sebäbi bu ýurtlaryň Moskwany üns bilen diňleýändigini aýtdy. 23 aprelde Kluge Twitter'da çap eden maglumatynda bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Ýewropaly bilermenler missiýasynyň COVID-19 bilen bagly ýagdaý öwrenmek üçin yakın vaqtda Türkmenistana ve Tacikistana barmağı planlaşdyrýandygyny ma'lum etdi. Emma saparın takyk seneleri aýdyňlaşdyrylmady. Häzirki ýagdaý meni ören aladalandyrýar, hususan da Tacikistanda pnevmoniýadan, ýagny bagyr öýkön sowuklamasyndan ölýänleriň sany ýokarlanýar diýip Kluge Rus tarapyndan Tacikistanyň we Türkmenistanyň ýolbaşçylaryna bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň COVID-19 keseline garşy görüşmek baradaky tekliplerini üns bermelidigini aýtmagy hem sorady. Maglumatda Popovanyň çakyly üçin sag bolsun aýdyp, Rus tarapynyň bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Türkmenistan hem de Tacikistan babatyndaky aladalaryny paýlaşýandygyny ma'lum edendigi hem bellenilýär. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň wekili bilen Rus resmiýetiniň arasynda bolan bu söhbetdeşlik Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Ýewropadaky regional edarasynyň müdiri Hans Kluge bilen online duşuk geçirip koronavirus pandemiýasy barada gürrüň etmeginden bir gün soňa gawat geldi. 28 aprelde TDH söhbetdeşlige gatnaşanlaryň hususan da sanitariýa epidemiologiýa gödäwçiligi boýunça çäreleri güýçlendirmegiň zerurdygy barada nygtandygyny habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen onuň Eýranly kärdeşi Hasan Rohani telefon arkaly söhbetdeşlik geçirip koronavirus pandemiýasy barada maslahat etdiler. Eýranyň media terişdeleri 29 aprelde amala aşyrylan bu söhbetdeşlikde liderler iki goňşy ýurduň arasyndaky adaty söwda gatnaşyklaryny dikeltmek planlary barada hem maslahat edendigini habar berýärler. Liderler Eýranyň we Türkmenistanyň häkimetleriniň Tehran bilen Aşgabatyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy öňkü ýagdaýa getirmek we saglyk protokollaryna dolu laýyklykda umumy serhetdäki söwda alyş-çalyşygyny dikeltmek boýunça tagallalary çaltlaşdyrjakdygy barada hem ylalaşdylar diýilip Tasnim habar agentliginiň 30 aprelde çap eden habarynda aýdylýar. Türkmenistanyň diýiminiň web saýtynda berilen maglumatda prezidentleriň arasynda telefon arkaly söhbetdeşligiň geçirilip koronavirus pandemiýasy barada maslahat edilendigi aýdylsa-da iki ýurduň arasyndaky serhetde söwda alyş-çalyşygyny dikeltmek tagallalary barada hiç zat aýdylmaýar. 22 aprelde Daşary işler ministri Reşit Meredow ýurduň goňşy döwletleri bilen serhet geçelgeleriniň köpüsiniň açylandygyny we Eýran bilen serhedindäki galanlary açmağa taýýarlanýandygyny habar berdi. Türkmenistanyň Demirady günwatarynda ýerleşen Garaboğaz şäherindäki Türkmenbaşy bankynyň şahamçasy ilatyň bank kartlarynaky puly talon boýunça nagdlaşdyrmak düzgünini girizdi. Bu barada Türkmen News neşiri habar berýär. Neşir 28 aprelde çap eden maglumatynda bu düzgünün Garaboğazdaky ýeketäk maliýe guramasynda 16 aprelden başlap güýje girdilendigini aýdýar. Indi şäheriň ýaşaýjylary banka pasporty bilen gelýärler. Olaryň maglumatlary kompýuter bazasyna girdilýär. Ertesi gün adamlara A4 kagyzyň 8den 1 bölegi bolan talon berilýär. Talonda nowatyň belgisi, nowaty bilen adamyň ady, familiýasy we pasport belgisi el bilen ýazylypdyr. Şeýle hem onda bankyň ygtyýarly işäriniň goly görkezilýär diýilip neşiriň habarynda bellenilýär. Aýdylmagyna görä adamlar bankomatlardan pul alandy. Bu talony bank işärine görkezmeli bolýarlar we iki polisiýa işäri
bäri nowata gödäwçilik edýär. Yerli ýaşaýjylar nowatlarda tertip düzgünüň ýoly goýlandygyny we dawa jenjeliň ýokdugyny aýdyp, täze düzgünü gowy aldylar. Şeýlede olar bu ýerde welaýatyň beýleki şäherleriniň ilatynyň kartlarynaky puly nagtlaşdyryp bilmeýändigi sebäpli hädireçenli hemme kime pul ýetýändigini hem aýdýarlar diýip neşir öz ýurt içindäki çeşmesiniň sözlerini tistirledi. Şol bir wagtda neşir bu düzgünüň oňoýsuz taraplarynyň hem bardygyny aýdyp, indi ýaşaýjylaryň şol sanda pensionerleriň özlerine degişli kartdaky puly nagtlaşdyrmak üçin hökmany ýagdaýda banka barmaldygyny we talon almaldygyny hem belleýär. Aýdylmagyna görä Garabogadyň banky ilatyň kartynaky puly nagtlaşdyrmak düzgünini hem çäklendirdi. Indi Garabogadylar bir gezekde 800 manada çenli puly nagtlaşdyryp bilýärler. Şondan soň olaryň karty 7 güne çenli petiklenýär. Talonyň möhleti 1 aýlyk bolup, soňra täzesini almaly diýilip habarda aýdylýar. Adatlyk radiosuna bu maglumatlary öz ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Türkmenbaşy bankynyň Garabogazdaky şahamçasyndan hem kommentari alyp bolmady. Türkmenistan indi 3 ýyl çemeti wagt bäri öz garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň birini başdan geçirýär. Bu kynçylyklaryň fonunda bankomatlarda nagt ýetmezçiligi, munyň bilen bagly olaryň öňünde adamlaryň uly nowatlary dowam edýär. Nowatdaky adamlaryň arasynda dawa jenjeller hem ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Adatlyň habarçylary koronavirus global pandemiýasy bilen bagly aladalaryň fonunda beýleki kynçylyklar bilen bir hatarda ýurtdaky mali ýetmezçiliginiň hassa ýitileşendigini habar berip gelýärler. Bankomatlaryň tasy ählisinde nagt tapdyrmaýandygy sebäpli käbir raýatlar geçen aýdaky zähmet haklaryny hem nagtlaşdyryp bilmeýär.